Biznes Türkmenistan TikTok kanalynyň agzalary ine görşüňiz ýaly professional kofe makina soranlar üçin iň gowy professional kofe makinalardan geldi. Habarlaşyp bilersiňizler. 5 welaýata dostawkamyzam bar. Özelliklerini aýdyp geçsem sizlere professional kofe makinalary bunuň ady Cimbali. Cimbalileriň Örän oňat görnüşi bar hemme sistemleri bar. Kapuçino, ekspresso, flat white hepsini çalyşdyrýar. Ine görşüňiz ýaly hemme korpuslary, zatlary gowy. Paslanmaz çelikden edilen. Görşüňiz ýaly görüp bilersiňizler. Bar sistemleri bar, degirmeni özündedir. Ýani hiç hili degirmen ulanmagyňyza gerek ýok. Arkaýyn özi döwýär kofýany, özem arassalaýar arkaýyn. We lýuboý kofýaňyzy lýuboý syjaklykda, lýuboý derejede edip berýär.